Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Ukrainada hökümet güýçleri bilen bilelikde söwüşýän ortiýetli ýaş kinorejissor Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko ýüz tutan soň oňa Ukrain raýatlygy berilýär. Ol Ukrainanyň tarapyndan söwüşýän ortiýetlileriň kanun taýdan çykgynsyz ýagdaýda dygnaýdýar. Kerdeşim Ýoşan Anna Urwanyň maglumatlaryny dinläli. Kristian Jereg ortiýetiň raýaty. Bu azyndan ýene bir näçe gün şeýle Moskwada doglangy kemale gelen Kristiany ýurdun gününe gorunna ortiýetçi separatistlere garşy söwüşenlik üçin Ukrain raýatlygy berilýär. 25 ýaşyndaky Jeregi öz sözleri bilen aýtsak, ortiýetiň Ukrainadaky agressiw hereketlerini gözü bilen görüp öz dogduk watanyndan arızmagy karar edenligini aýdýar. Men ortiýetiň raýatlygyndan ýüze urýarnyp ol Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Я отказываюсь от российского гражданства и... Men öz pasportumy ogodan bukça sarıp ortiýetiň konsullugyny berjek diýip olaýtdy. Ortiýetiň raýatlarynyň bir topar gününe Ukrainadaky fitneçilere goşulan hem bolsa, Ukrain uýuşlarynyň hataryna söwüşýän ortiýetliler barada habarlar seýre geçdilýär. Jereg Ukrainanyň bu ýurdu gorap, janyny howpasyna salýan ortiýetli söwüşçüleri ikrar etmegine wagt ýetenligini aýdýar. Jeregiň Ukrain kökleri ýok. Onun ejesi etnik Rus, kakası Valer Jereg bolsa Moldovan asylly tanymal kinorejissor. Kiýewde Maydan protestleri başlananyna Kristian Jereg Ukrainada bir sellem başlangyç kinorejissor we jurnalist bolup işläpdi. Ol derrek barrikadalara tarap urady we ahyrynda öz ýurtlaryny Moskwanyň arbitasyndan çykaryp Ýewropa goýlatmak isleýän demonstrasiýaçylara amykly goşuldy. Ol Maydan protest lageryna bir näçe aý bolandan soň ortiýetiň ýarymadaany ele geçirişini video düşürmek üçin Krym'a gitdi we biraz soň günler Ukrainada separatistlere garşy söwüşýän batalyona girdi. Я всё-таки чувствую себя частью Украины сейчас. Menin özüm Ukrainanyň bir bölegi ýarlyýaryn. Men özüm başga ýurda garanyna şu ýurda, şu jemgyýete, şu adamlara has ýakyn duýýaryn diýip olaýtdy. Jereg häzir ýygyny Kiýewe gaýdyp geldige günne gorda söwüşen Ukraina eskerleriniň saglyklaryny dikeldisi barada dokumental film düşürýär. Ol ortiýetden prezident Vladimir Putin häkimiýet başynda oturan mahal mümkin bolýarsa daşrakda durmak kararyna geldi. Sebäbi ortiýeti inne üçin howpsuz ýer hasaplamýar. Kakasonyň gelen karary bilen alalaşdy. Emma onun Ukrainadaky täze durmuşy ortiýetli jesiniň göwünden turmady. Она всю жизнь родилась и выросла в России, она коренная москвичка. Ol ortiýetde doglan we bütün ömrüni şol ýerde geçirdi. Ol kökü damary bilen Moskwaly diýip Jereg aýdýar. Gynansak da onuň fitneçiler dol gollan wagtlary biziň aramyzda kyn pursatlar boldy. Biz birek bilen gurlaşmagy hem kesdik. Ol telewiziýadan eşitýän ýalanlaryny çyny bilen ananýar diýip Jereg aýdýar. Jereg pasport çalışmagyň simbolik aspektinden başga Ukrainadaky durmuşyny madal ýeňilleşdirjekdigini hem sözüne goşýar. Ukraina üçin söwüşen ýa-da söwüşýän ortiýetliler çynlykly kanuny kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýar. Olaryň köpüsi bu ýurtda ýaşaýyş ruhsatyny almazdan ýaşap bolýan 90 günden has kän ýaşan. Mundan başga geçen ýyl Rus raýatlarynyň bu ýurtda 6 aý möhlet içinde 90 günden kän ýaşamazlygy barada goşmaçy çäklendirmeler hem giredildi. Jereg häzir Ukraina tarapyndan söwüşýän ortiýetlileriň bir näçe ýüz adam bardygyny çaklaýar. Olar daşary ýurtly bolan soňlar Ukraina goşunlarynyň hataryna girip bilmeýärler we resmi däl ýagdaýda meýletinçi batalyonlara goşulýarlar. Bu ýagdaýda olaryň maşgalalary Ukraina häkimiýetlerinden hiç bir maddi ýardam sorap bilmeýär. Olar kanun taýdan ören çatak ýagdaýda ýaşamaly bolýarlar. Olar ne Ukrainadan gidip bilýärler, ne de öz kanun durumlaryny uzaldyp bilýärler. Sebäbi kanun olaryň tarapynda däl. Olar ýyllaryna ortiýete hem baryp bilmeýärler. Sebäbi baran wagtlaryny tutsak ediljekler. Olar iki arada iki jahan ogorrasy bolup ýaşaýarlar diýip ol gurrun berýär. Ukrain prezidenti Petro Poroshenko dekabr aýyna fitneçilere garşy söwüşde ýardam berýän daşary ýurtlylaryň ählisine Ukrain raýatlygynyň beriljegini wagt etdi. Emma iş ýüzünde bu zatlar beýle bir aňsat däl. Ukrain kanunlary bu ýurtda 90 günden artyk galmalyk düzgünni bolan daşary ýurtlylaryň raýatlyk üçin ýüz tutmagyna ýol bermeýär. Özleriniň näresmi durumy ýararly daşary ýurtly söwüşçüleriň köpüsi özleriniň Ukraina üçin söwüşenligini resmi delil hem getirip bilmeýär. Şu ayda Ukraina resmiýetleri 19 aprelde Günnowur Ukrainanyň Şirokine şäherini öldürilen Gürjistanly söwüşçüniň ölümini tasdiklamagy başarman soň bu meseledäki lapkeşlik hassa çuňlaşdy. Hökümet sözçüsü Andrei Lysenko şol güniň ertesi jurnalistlere söwüşde hiç bir Ukraina askeriniň öldürilmänligini aýtdy.
jere raýatlyk üçin dokument toplamaklyga 2 aýyn sarp etdi we ahyrynda Facebook'ta prezident Poroshenko ýüzlenenden soň oňyn jogap aldy. Jenap prezident, maňa Ukraina raýatlygyny bermeňe soraýarnyp, ol 19 aprelde 25 ýaşynyň dolaryň gününe ýazdy. Men bu ýurdu gorap, jüýüm rus pasportly ölmek islemeýärnip olaýtdy. Şol günüň ertesi soňra prezidentiň ofisinden telefon edip gaýşynyň mümkin bolýança çalt bitiriljeğini aýtdylar. Kerdeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazonda Gunduz welaýatynda talipleriň täsiriniň güýçlenmegine garşy töweşýän yerli türkmenleriň ýaragly toporlarynyň ýolbaşçylary öz görüşinde ýeke galdylar. Olaryň ýarag üçinçiligi taýdan kynçylyk çekýändikleri şol bir wagtda öz öýlerini terk eden yerli raýatlaryň hem kömege mätäşdi gaýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň Gunduz welaýatynyň welaýat keňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Ayyubi bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Gunduz welaýatynda häzirem ýagdaý dartgyllymy? Cuma günden başlap uruş başlandı. İmam Sep, Kalayzal, Gortepak, Aliyabad, Çardara ve Merkezi Gunduzda. Köplük ıslaklar hemmeleri taliblerin ellerine düştü. Bilen uruş Taşgüzer mantıkasında Çardara uluslarından uruş var. Kalayzal uluslarından uruş başlanıp köp merdimler avara bolup. Daşta arçı İmam Sahip, Kalayzal, Çardara, Gunduzun merkezinde de Türkmenler ýaşaýar. Türkmenleriň ýagdaýy nähili? Bu uruşda gaçyp çykanlary, bozgun bolanlar barmy Türkmenlerden hem? Hawa Türkmenlerden hem Kalayzal uluslarlykda awara bolanlar bar. Çardarada köp uruş bolup hemmeleri gaçyp çykyp ýerlerinden çykyp merkezi Gunduz'a gelen Çardara uluslarynda Türkmen köp azapda, köp kynçylykda İmam Sep'de hem uruş başlanyp ýerlerinden gaçyp çykyp ýa bolan Türkmen Tegirden vaziyetizler. Özbekistanly, Çeçenli, Türkmenistanly, Tajikistanly söwüşçiler Gunduzda uruşy öň alyp barýar diýilen maglumat gowuşdy. Hawa, şunlar olar hemmesi ýüzüne kalta tartylan geplerden düşünüp bolan ýok. Bolan kenlerem bar, Kalayzal uluslarlykdan soň öýle isleýär. Türkmenler hem gaçyp çykmaga mejbur boldy diýdiňiz. Olara hökümet tarapyndan kömek zat boldymy ýa bir insanperwer guramalar tarapyndan? Tahanize kömek buları bolan ýok. Öz garyndaşynynkide, kawmlarynkide ýaşaýarlar. Ben şaýatym 1800 ýyly bija bolan ýerlerinden çykan döwletden gaýşymyşdyr. Kömek bolsunça ýerlerinden gaçyp çykan adamlara kömek bolsun diýip peşnat etdik. Jeňçilere garşy Türkmen ýaraglylary göreş alyp barýar. Daşta arçyda İmam Sahypda, Kalayzal, Çardarada Türkmen ýaraglylary Talibana garşy göreş alyp barýar. Olaryň ýagdaýy nähili? Döwlet o adam kömek eden ýok. Nebi kumandan var, o adam kömek bolan ýok. Momin kumandan var, Mamma kumandan Çardaradan var, Nasır kumandan Çardaradan var, Mawun Kurdiýar kumandan Hamid ağa Arçydan. Şular hemmeti gülleri köp beýin. Eger kömek bolmasa olar Talibanyň Merkezi Aziýaly jeňçileriň öňünde durup söwüşip bilermi? Ýok, bilmeýär. Olaryň soňky ýagdaýy nähili bolar soň? Olar Talibanlaryň eline düşer-de, döwletden o gaýş uçan kumandanlara kömek berse, hemenlere saklansa, olar Talibanlaryň eline düşmese. Olar hemmesini soýar-da, ol talibler onları zinde goýmaýar hemmesini. Şoň üçin hem siz halk wekili bolup Gunduz welaýatynda welaýat keňeşiniň başlygy bolup hökümete gysyş görkezdiňiz, bulara kömek bolsa, bular gollansa diýip. Menler Soray welaýatynyň hemme wekilleri bolup Muhammed Eşref Gani, Reis Cemhuri gördük, Abdullah Reis icraýany gördük. Ondan kynçylyklaryny hemmesini bir başdan aýtdyk, kulaklarına ýetirdik. Bular dillerin geplerimize onça kulak salmady çöndedim. Söhbetdeşlik geçirip azatlyga ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen inisiatiwaty topary we Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi guramasy Ýewropa Komissiýasynyň başlygynyň ornbasary, Ýewropa Birleşiginiň energiýa meseleleri boýunça komissary Maroš Šefčovićiň adyna onuň Türkmenistana saparynyň öň ýanynda ýüzlenme çap etdi. Azatlyk radiosy bu ýüzlenmede gozalýan meseleler barada Türkmen inisiatiwaty toparynyň başlygy Farid Tuhpatulin bilen söhbetdeş boldy.
Ýewropa Komissiýasynyň başlygynyň ornbatary Ýewropa Birleşiginiň energiýa meseleleri boýunça komissary Maroš Šefčović Türkmenistana edýän sapary bilen baglylykda ýüzlenme çap edipsiňiz. Siziň ondan esasy talabyňyz ýa-da haýyşyňyz näme? Действительно так, 29 апреля он должен был поехать в Ашхабад. Я думаю, сейчас он уже там. Hakykatdan hem şeýle. Ol 29 aprelde Aşgabatda gitmeligi häzir belki ýem şol ýerdedir. Biz öz ýurdumyzda Türkmenistanyň adam hukuklaryny goramak üçin Ýewropa Birleşiginiň beýlek guruluşlary, Ýewropa Parlamenti, Ýewropa Komissiýasy bilen ýa bir näçe ýyl bäri işleşip gelýär. Ýewropa Birleşiginiň kabul eden dokumentlerine görä olar halkara arenasynda demokratiýa ýörelgelerini, kanunyň hökmüranlygyny we adam hukuklaryny ilerletjek bolmaly. Ondan biz onun maksatlary başga da bolsa bu pursatdan peýdalanmak kararyna geldik. Sebäbi ol Türkmenistanyň ýolbaşçylary bilen uguşýar. Netijede biz ondan Türkmenistanyň adam hukuklary meselesini hem gozgamagy haýyş etdik. Если и затронул вопросы прав человека в Туркменистане. Siz Ýewropaly resmiýiniň maksadynyň başgadygyny ýaňzatdyňyz, ýagny Ýewropa Türkmenistandan gaz almakçy bolýar. Bu ýagdaýda Aşgabatdaky ýokary derejeli gepleşikler mahalynda adam hukuklary meselesiniň öňe çykyp biljegine bu urda nähilidir bir netije boljagyna ynanýaňyzmy? Безусловно, временное торговое соглашение, которое уже много лет Евросоюз не подписывает с Туркменистаном. Sözsüz, Ýewropa Birleşigi şu ýylyňa gol çekiljek bolsa-da Türkmenistan bilen baglaşylmaly wagtlaryň sowda şertnamasyna köp ýyl bäri gol çekmän gelýär. Bu şertnama şu wagtda çenli gol çekilmezligi Türkmenistanyň adam hukuklary we demokratiýa barada öz sunalan borçlaryny ýerine ýetirmezligi bilen bagly. Biz köp ýyl bäri bu ýagdaýa ünsü çekýär we netijede wagtlaryň sowda şertnamasyna gol çekmek soňa goýulýar. Ýogsa bu şertnama gol çekilse Türkmenistan Ýewropa bilen erkin sowda edip biljek. Diňe gaz satmakda ykdysadyety biznesi ýaýwanlandyryp biljek. Biz Türkmenistanyň Ýewropa bilen ykdysady hyzmatdaşlyk etmegine garşy däl. Emma biz Ýewropa Birleşiginiň öz standartlary, öz ýörelgeleri esasında adam hukuklary ýagdaýynyň gowlandyrylmagyny başda goýmagyny talap edýär. Bizde türkmen häkimetlerine täsir ýetirmek, ol ýa-da beýlek ýiti meseleleriň çözgüdü üçin prezidente ýa mejlise ýüz tutmak mümkinçiligi ýa mehanizmi ýok we şu sebäpden halkara guruluşlaryna ýüzlenmeli bolýar. Нам приходится обращаться именно к международным структурам. Siz öz ýüzlenmäňiziň gapdalyna adam hukuklary barada heniz çap edilmedik synyňyzy hem goşandygyňyzy aýdýarsyňyz. Iki agzda aýtmaly bolsa bu syňda esasan nämelere ünsü çekýärsiňiz? Ýagny ýurtda hukuk meselesinde ilerleme barmy ýa-da izat etilýärmi? Мы регулярно каждые 3 месяца делаем обзор ситуации, делаем анализ. Biz her 3 aýda ýagdaýa syn taýýarlaýar. Ýagny adam hukuklary puwdagyny ilerleme barmy ýa-da ýa-da gaýdys barmy analiz edýär. Biz soňky 3 aýda Türkmenistanyň pozitiw ýa-da negatiw üýtgeşme bolmagyny belledik. Bu adam hukuklary wagtda şol bir yaramaz ýagdaýyň saklanyp galýanlygyny aňladýar. Ondan biz söz azatlygy ýagdaýynyň juda agyrdygyny, aýarlaryň, çağlaryň, millatlyklaryň wekilleriniň hukuklarynyň hem işe diýeni ýaly bolýanlygyny aýdyp jenap Şefçowiçiň ünsüni şu meselelere çekdik. Господина Шевчовича именно вот на эти моменты. Türkmen inisiativasy toparynyň başlygy Farid Tuhbatulen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Aşgabatda täze medeniýet öýü açyldy. 8 hektar ýeri eýleýän täze merkez döwlet neşriýat gullugyny hem öz içine alýar. Bu täze toplumyň hususanda ýurtda çap edilýän gazet jurnallarynyň sanynyň we hiliniň gowlanmagyna goşan goşçagyna garaşylýanlygy resmi maglumatlarda bellendi. Türkmenistanly ýa-da Amanmurat Bogaýew täze medeniýet öýüne baryp gördi. Gelin Amanmurat ağa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinleli. Amanmurat ağa, Aşgabatda täze açylan medeniýet öýi barada görüň berseňiz, siz şu gün şu ýere baryp gaýtdyňyz, nämeleri gördüňiz? Şol ýerde nämeleriň çap edilmegi, nähili işler göz öňünde tutulýar? Medeniýet öýüne 3 owru boýunça işler amal etmek göz öňünde tutulýar. Birinji owru gazetleri çap etmek, ikinji owru jurnallary neşr etmek, üçüncü owru kitapları, çeper eserleri, hukuk kitaplarını neşr etmek göz öňünde tutulýar. Oň gapdalyny medeniýet öýüne Türkmen medeniýetynyň taryhynyň ilen muzey galamaslypdyr. Muzeýiň içinde näme bar? Muzeýiň içinde häzirlikde inne yerleştirilen eksponatlara soňky döwürde arşa çykarylýan Mälik Guly Berdimuhammedowyň dörejligine başlanan
stentler we alaytyda şonun uruş ýyllary çap edildi diýilen köpekeliň dänen asly goşuk yerleştirilipdir. Hem de onun oğlu Gurbanuly Berdimuhammedowyň soňky 5-6 ýyl ýazan onun köprek eserleri yerleştirilipdir. Aman Muradaga, siz soňky 20 ýylyň dowamında ençeme eserleri, hatta romandary ýazanlygyňyzy görüňberdiňiz. Şolary çap etmek üçin soňky ýyllarda mümkinçiliginiz bolmandy. Siz öz eserleriňizi çap etmek boýunça sowal bilen ýüzlenip gördüňizmi täze metbuat öýünde? Ondan ozal hereket edýän neşriýatlary da Türkmenistanyň döwlet neşriýat gullugyna da ýüzlenip gördüm. O ýerde eserlerinde öz adyň tutulanyny eýýän çeňrik ýalar. Şol täze neşir öýünde ýazyjylaryň, ýönekey raýatlaryň öz eserlerini çap etdirmegine mümkinçilik barmy? Siz şoň bilen gyzyklanyp gördüňizmi? Yok, ol mümkin näl. Ol ýam 20 ýyldan köprek wagt dowam edip gelýän kanundan çykma hereketler ol ondan edil metod öýüniň borjuna da giren ok ýazyň eserini kabul edip onu destine de çap etmek. Inni täze metod öýüni gurmagyň umumyň zerurlygy ýok. Eger durmuş hakykatyndan uğralsaň hebäri Türkmenistanyň öňden eser döwri dowam edip gelýän metody bardy. Ol garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryna täzeden rekonstruksiýa rezeleýiş işleri getirildi. Hem de metodda açsan ýazyldy. Germaniýadan 110 milyon Amerikan dollaryna durýan poligrafiya enzamlary getirildi diýilip açsan ýazyldy. Oňdaşyndan Beyk Saparmurat Türkmen maşynyň erkin dörözülük öýü diýilen 10 etajly zaýat alındy. Şuwatlar Türkmenistanyň neşir edilýän kitaplaryň sanynyň, gazet jurnallaryň sanynyň hasap görüdüňde aňrýany bilen ýeterlikdi. Aman Muradaga, soňky döwürde neşir öýlerinde nämeler çap edilýär? Esasen şu metod öňünden bir gazet jurnallar, döwlet başçylygynyň ýazylýan kitaplar çap edilýär. Hem de klasik edebiyattan ýa-da halk görüjülügini değişlik eserlerden olumsuzda az mukdarda çap edilýär. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saytyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Parahat 7 mikroraýonunda yerli häkimetleriň split sistemalary aýyrmak boýunça işiniň nowatda kitap gyralanyp barýar. Yerli ýaşaýjylar häkimetleriň şäheri owudunlamak maksatly diýip amal aşyrýan işleriniň netijesinde weýrançylygyň döreýänligini aýdýarlar. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Aşgabatyň Parahat 7 mikroraýonunda yerli häkimetler ozal jaýlaryň birinji gatynda goýmagy ruhsat berilen split sistemaly kondisionerleri öňünden hiç ýyly duýduruş bermezden söküp başladylar. Häkimetler duşunda ony giýişlik saat 8-lere bu raýonyň 15-nji hem 19-njy jaýlaryň öňüne kran ulaglaryny getirip diýwarlardaky kondisionerleriň kabellerini kesişdirip başladylar. Ýatladyp geçdik, şu ýylyň başynda paýtagtyň beýleki köp sanly raýonlaryndaky ýaly Parahat 7 mikroraýonunda hem kondisionerler bir taraply häsiýetde häkimetler tarapyndan sökülip aýrylypdy. Şol wagt bu etrawyň ýylatyny öz kondisionerlerini jaýlaryň ýerdeminine geçirip köçü tarapdan görünmez ýaly edip goýmagy ruhsat berilipdi. Emma aradan ençeme ay geçen soň ýaşaýjylaryň öz hasabyna tamam uly ýoldan görünmeýän tarapyna geçiren şol split sistemlary hem aýrylyp başlandy. Ýaşaýjylaryň sözlerinden çen tutulsa, resmiýlerin ilki beren sözlerinden dänmegine ýerdemindäki kondisionerlerden jaýlara uzap gidýän diýwarlaryň ýüzündäki kabeller sebäp bolupdyr. Gürrüňe gidýän sebitiň ýaşaýjysy, Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowy mundan bir näçe ay ozal bolşy ýaly. Bu gezek hem ýaşaýjylaryň nägileligine garamazdan
olaryň emläginiň bir taraplaýyn görnüşde gozulmagy bilen bagly çykdyjylaryň öwüdiniň dolunmaýandygyny habar berýär. Ene şol kanselerler aýrylandy, şu birinji gatda goýmak üçin, ýerde goýmak üçin ýa bolmasa şolary yerden ýerlere ruhsat berilen ýerler bar. Şolary geçirmek üçin 70 dolara şeýle adamlar her kanseler üçin çykdyjlar. Ýöne şol söylenen karlan çykdyjlary häzir hiç kimse yok. Bir aýyrmagy görkezme berilýär. Ilatyň sagty kondisionerläriniň öňünden duýdurulmasydan bir taraplaýyn görnüşde aýrylmagy bilen birlikde bu işleriň dowamında ýaşaýjylaryň özleriniň ekip ýetişdiren agaçlary, baglary hem weýran edilýär. Kran ulogynyň dasynda tasanjyrap ýören bu adam kä gahar, kätede haýwat bilen öz baglaryny saklap galjak bolýar. Emma onuň bu finansyklarynyň hiç biride netije bermeýär. Hükümetten bağım dövdüne bağım yok. Bilemem da, nedeni işleri yok. Bağım dövdüyle. Ne bağımızı oynar. İşten aeroportta işleyen, işten çağırdılar. 150 manat şu bağımızı. Böyle işe gidelim, gelip Bişke'de başını evet hükümet bileme, bağım dövüyorlar bağımı. Hava, bollu. Galy bertede ıssy tomuz pasly alkymlap gelende bolsa, jüwzada ören zerur bolan ýaşaýyş aýlaryndan sökülip aýrylan soğutucu enzamlaryň soňky ykbaly barada häkimetler ilata hiç gili düşündürüş beren oklar ýa-da alternativ çözüm teklip hüdürlemeýärler. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şu temadan taýýarlanan video görnüşli maglumatymyz hem bar. Videony Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saytynda şeýle-de Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda görmek mümkin. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmegi hem ýatdan çykarmaň. Bize tesvir ýazyň. Şeýle-de telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Biziň Moskvadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-04-55. Adatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Gadyrly dinleýijiler, siz Adatlyk radiosynda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp berýär, ot diýsen ot wasyp berýär. Neber suwunlaryň barýan ýerleriň işini o çeýreden atda. Her getdanyn 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýa-şonam alýanlar şoladyň. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymaň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7-926-236-04-55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7-926-236-04-55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň Skype adresi Adatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.